başım aylap git. Yere dolarım. Büyüncüğüm ömür aşmayacak yağlılar. İndi olayım bir tanımayan yağlı. Mekan, bizler olar yal bolmasa, Hiç var. Dostlar şu gün şu video barada gurrun etýär. Köpüýüňizde gören bolmaňyza mahmal, sebäbi YouTube'da populýar videolaryň biri. Ýöne men şu temaň üstüne durup geçesim gelýär. Sebäbi siz bilen pikirim paýlaşasym gelýär. Teredin Amerikada suudi işleri geçirilenine şolan köpüsü video ýazgy edilýär. Käbirim YouTube'a düşýär. Menem şu taýdan gördüm. Ören garry ýaşuly suuda çagyrylýar. Sudya da aýtýar: "Jenap Mr. Koyeva, siz näme üçin çagyrylanyňyzy bilýäňizmi şu taýyp?" diýär. Olam "Ýok, bilemok sudya" diýär. "Mektep territoriýasynyň ýanyndan maşynyňyzy gaty sürüp geçipsiňiz." Olam "Sudya, men başardygymdan maşyny gaty sürmejek bolýan. Men özüm 96 ýaşymda oglumy prosedura alyp barýardym" diýär. Olam "Ogluňyzy balniýa alyp barýardyňyzmy?" "Hawa, her 2 hepdeden gan tapşyrýas. Men oglum rak keselli" diýär. Sudya da ören gynanýar ýanka. Hemem hayran galýar. Şo ýaşly ogluny seredip ýörenli. "Ogluňyz näçe ýaşynda?" diýär. Olam "Oglum 63 ýaşynda." Sudya da aýtýar: "Mr. Koyeva, siz ören gowy adam. Siz ýalylar üçin dünýä saklanyp durşy wagt" diýär. Ol oturan men oglum. Ýöne inni şolam şeýle pikir eder diýär. "Kaka, 96 ýaşyňdan soň meni balniýa gitmelisiň" diýip. "Siz ýaman premier görkezýäňiz" diýär. Olam garaçyny bilen oýun etýärmi? "Ýok jenap, ýok" diýär. Sudya da aýtýar: "Mr. Koyeva, arkaýyňy aýdyp bilersiňiz. Men size dünýädäki iň gowluklary arzuw etýän, özüňize de, ogluňyza da işiniz uğruna bolsun, janyňyz sag bolsun diýip goýup berýär. Конечно, aklaýar dostlar ýankyny. Indi men şu temaňa üstüne durup geçesim gelýär. Udivительный adam ha? 96 ýaşynda 63 ýaşly ogluňa özüň seredip ýörmek. Birinji bilene şoňa gurbatyň çatmaly. Ikinciden hem islemek gerek şonu. Может, şu adamyň hakykatdan hiç bir kömegi ýokdur. A может, özü isleýändir. Ýöne islemeýän bolsa, men özüm 96 ýaşymda nädip men ogluma seredeýin diýse, hiç kim asujday etmeýär. Ýöne bu adama sen ögönüň, dögönüň, düýbüniň gyzyksyz bolmaly. Bu adama şol edisi gelýän zady birinçini bilen ogly biňjalik etýär. Indi men näme aýtjak bolýan? A köpüýmüzi bolýan düýbüniň başga zat biňjalik etýär. Köpçüligiň asujdenýasy. Häzir näme bolýar? Bize ýakynlarymyz, ejemiz, kakamyz, jiglerimiz, doganlarymyz kömek sorasa, gelliýse, işim mara diýip arkaýyn barman bilýär. Şol jogabam bizim özümizi gynjaldyryar. Ya bolmasa finansiýal ýagdaýda da kömek soranlaryna men maşina aljaktym ha, ya remont etjek, jaý aljak, plan ýeri gitjek diýär, gülýäli kanagatlandyrýar şo jogap bizi. Pri этом hiç kim asujdat etmeýär. Sebäbi köpçüligiň özü şolar ýaly. Ýöne aňyrda biri ýanky bahanalary ulanman, "Ýok, men pulumy yskanýan, beresim gelenok" diýse, oňa barmagymyzy uzatýar. "Göni beresim gelenok" diýdi, "Görýäňiz bol erbet adam" diýip.
Aslında bolýan bizim gözümizden ütkeşik däl ol. Bir de bir näçe bahanalar ulandyk. Olan günümelliydi. Ýöne onu bolýan hemmämiz asujdaýdy edip bilýär. Ha dostlar. Bir de binjal getýän atlar şu köpçüligiň gurrumy ýa ýüzündäki düýbünden binjal etmeler zatlaň aladasyn etýärdi. Niyet edesin gelmekde bire. Şoň üçin bir bolgusyz zada ýa gereksiz ýerde namysrap ýa gerekli ýerde de namysyň gurrumyny etmän ýörsek ana engelşikli zat. Şoň üçin ajyk hakykata seredeliň diýjek bolýan dostlar. Arkaýyn ýadyň pikirleriňizi garaşýan dostlar. Janyňyz sag bolsun. Dostlar salam, şu gün kino barada gurrun geçecekler. Başka bir semaň üstüne durup geçesim gelýär. Şu TikTok'ta goýulýan videolar barada gurrun edelim. Sebäbi okuw merkezimizde bir okuwçy uje köpden bäri gelen ok. Näme üçin gelen ok? Bir toýda kakasynyň tagaşyksyz hereket edip ýören ýagdaýyny dosaglanlary video alýada TikTok'a ýükleýär. Onam adamlar görýärler, üstünden gülýärler, ýanky çaga okuwa gelenne onu da ýatlatýarlar deň duşlary. Seredim şonu ýaljak video üçin ýanky çagalara da gaty erwe travma, ziyan ýetirip bilýär. Şu bir usat goýulýan video, biriniň jigisi, dogony, kakasy, ejesi bolup bilýär. Soň şolaň dogon garnaşlaryna maşgalasyny ziyan ýetirip bilýär şu videolar. Ýöne käbirimiz ýörüýte goýýar. Şu TikTok diýlen zadyň, internet diýlen zadyň getirýän peýdasyndan ýalňyş edilen iş 10 esde ziyan getirip bilýänine ünsveremiz ok. Meselem ýerde gurulur, bir bolgusyz hereket etseň de oba gurrun edäýsin şonu. Şo sen deň duşlaň, şoňa şaýat bolan adamlar garrasa, ýitik gitse şo gurrunga ýetýär. Soň biri aýdaýan ýagdaýynda da bollumy, bolmadymy dakazat edip bolan ok şonu, gurrun bolup galýar. Ýöne şu wagt şu taýda goýulýan videolar da edilýän işler soň şol adamlaryň çagajyklary ulalanyny, zat edenne bir ýerde gurulajak bolanyny ýanky videony alyp ejeň oňorsan ay ýa kakaň oňor ýatladyp durup bilýärler. Galya inne bu zatlar pozulmaýar. Ana şo taýyny ýadyndan çykarýar käbir adam. Çykmadyk gyýdy bolsaňyz durmuşa çykmalysyz, şoňa üns beriň. Soň çagajyklaryňyz bolmaly. Şo hereketler görüljekdir, duruljakdyr. Şo barada ýadyňyzdan çykarmaň. Ya bolmasa biriniň ejesi bolsaňyz, çagajyklaryňyza ziyan ýetirip bilme ahmal, kakasy bolsaňyz, goýan videolarymyzy üns beriň, haýyş edýäs. Ýene-de bir bellek geçesim gelýän zat, düýnüň belli bolan aýakka paýlajak diýipdim men, paýladym şonu men. Adamlar görüpdir, halapdyrlar. Ýöne şu kommentariýalaryň içinde erbet niýet bilenler, käbir dostlarymyz, jigilerimiz ýazypdyr. Mekan şul ayakkabıları mätäj adamlara berseň has gowy bolardy diýip. Seredim dostlar, eger men birine mätäj adama kömek edesim gelse, video ömrüm çekmeýän. Şolar ýaly videoň çekilmegine men başgalan çekmegine de düýüp götür garşy. Gözüňize getirin, sen bir zada mätäj wagtyň biri saňa kömek etýär. Meselem ayakkab berýär saňa. Onu video çekip etýär. Gowmuş ol. Her hil adam bara erteki gün sen ayaňdaky kögüşüňe mä plany berdi diýip ýüzüne basylsa gowmuş ol. Ya sana plan ýerde plan kömek etdi, ha sen özüň oňoruň ok diýip ýüzüne basyp bilýärler. Gerekmiş ol dostlar. Adamyň başynda her hil zat bolup dur. Şu gün sende wa ertirmende ýok bolup bilýär. Şoň üçin gaýtan biregiň aýbyny ýapjak bolmaly diýen, onu köpçüligi görkezmän. Şonu bellek geçesim geldi dostlar. Siz pikiriňizi aýdyn. Hayrat edin, ünsülce bolalım. Kinolar barada günnüde gurrun edip bilýäs, ýöne şunu şu gün belläsim geldi. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun.